Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 18-nji noýabryna sanyna Türkmenbaşy Baku Türkmenbaşy paromy online bilet almak mümkinçiligi. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Türkmen gazynyň dünýädäki ähmiýeti ýokary. Türkmenistan Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi ministrler derejesindäki duşşugyna gatnaşdy. Topuk gaz geçirjisi Pakistana günne 35 milyon kub metr gaz berer ýaly habarlar ýetirýäris. Gelgin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Türkmenbaşy Baku Türkmenbaşy paromy online bilet almak mümkinçiligi. Deňiz Sowda floty ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi saýtyna Ropakys kysymly ýolagçy gemler arkaly Türkmenbaşy Baku Türkmenbaşy ugru boýunça biletleri online almak mümkinçiligi döredildi. Bu barada Degişler Idaranyň resmi saýtyna belenilýär. Berkarar we Bagtyar adly gemiler ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen enjamlaşdyrylanlar we halkara gatnaw uglary boýunça ýolagçy we ýük gatnawlaryny amala aşyrýar. Paromlar 54 sany awtouglary we 200 ýolagçyny kabul edýär. Gemide 4 sany lüks, 30 sany adaty kayutalar we 136 sany oturguçy bar. Ýolagçylaryň gatnaw wagtyny hoş geçirmek üçin restoran we kafe bar. Şeýlehem gemide çağı oýun meýdançylary, lukmançylyk we hyzmat nokatlary bar. Gemi gatnaw üçin petekler derejesine görä 1200-den 2200 manada çeýin üýtgäp bilýär. Gatnawyň wagty 12-14 sagat. Şeýlehem resmi saýt arkaly telefonyňa SMS habarnamasyny kabul etmek mümkinçiligi bar. Şol SMS habarnamasy arkaly gatnaw tertibi we wagty barada maglumat alyp bolar. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Türkmen gazynyň dünýädäki ähmiýeti ýokary. Ozal hem habar berişimde ýaly Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentopyň ýoldaşlygyna wekiliýet ýurdumyzda saparda bolýar. Düýün Aşgabatda gelen Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentop Türkmenistanyň tebii gazynyň dünýädäki energetika mätäçligi duýulýan döwürde möhüm ähmiýete ýa bolup durýanlygyny beledi. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentop Türkmenistanyň garaşsyzlyk binasyna baryp gördi we gül destelerini goýdy. Şeýlehem Mustafa Şentop we ýakynlaky wekili Türkmen halasynyň milli muzeýine baryp görüp, Türkmen halkynyň genji hazynasy bolan Türkmen hallary bilen tanışdy. Şol ýerde Mustafa Şentop habarçylar bilen söhbetleşýärdi. Ola pandemiýa sebäpli dünýäniň sowda ulgamyny, käbir kynçylyklaryň emele gelendigini belläp, energiýa serişdeleriniň dünýä bazaryna iýerilmegine hem degişli işleriň ýola goýulmagynyň möhümdigini belledi. Azerbaýjan ýaly döwletleriň Ýewropa tebii gaz iýermek möçberlerini artdyrmak üçin tagalla edýändigini belläýän Mustafa Şentop, Türkmenistanyň tebii gazynyň hem energiýa serişdelerine has köp isleg bildirilýän döwrüni dünýäde uly ähmiýete ýa bolup durýandygyny ma'lum etdi. Mustafa Şentop Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň we Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň Türkmenistana saparda bolup, energetika babatda üç taraplyň alalaşyk gazanmak üçin gepleşikler geçirmege meýilleşdirýänliklerini belledi. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy bu babatda degişli infrastruktura işleriniň amala aşyrylanmagyny, energetika ulgamda hyzmatdaşlygyň hasy möhüm ähmiýete ýa bolýandygyny ma'lum etdi. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygynyň Türkmenistana sapary dowam edýär we şu gün resmi gepleşikler geçirer. Türkmenistan Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi ministrler derejesindäki duşşugyna gatnaşdy. Özbegistanyň Samarkand şäherine Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi ministrler derejesindäki duşşuk geçirildi. Bu duşşuga Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornwasary Wepa Hajyýew gatnaşdy. Merkezi Aziýanyň we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlary iki sewtiň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny, şol sany sowda, ykdysady, maýa goýum, suw, energetika, ekologiýa we meden insanperwer ulgamlardaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna degişli meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Ýewropa Birleşigini bu duşşukda Ýewropa Birleşiginiň halkara gatnaşyklary we howpsuzlyk siýasaty boýunça ýokary wekili we Ýewropa Komissiýasynyň vice-prezidenti Josep Borrell wekilçilik etdi. Duşşukda sewit we halkara meseleleri, Awganistanyňky ýagdaýlar, suw serişdeler netijeli peýdalanmak, daşky urşaw gorumak, alym, bilim, innovasiýa ugrlardaky hyzmatdaşlyk meseleleri boýunça pikir alşyldy. Sowda we ykdysady hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak, ulag we ara gatnaşyk ara baglanşygyny ösdürmek üçin uzak möhletleýin strategik meýilnamany işläp düzmegiň, şeýlehem Merkezi Aziýa bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda sowdany ösdürmek üçin bilelikdäki maksatnamany ösdürmek zerurdygy belenildi. Sowda pudogyny hünärmeleri taýýarlamak üçin sewit merkezini döretmek,
Hazır transmilli multimodal yolun mümkünçülüğünü östürmek strategiyasını işläp düzmek, bar bolan halkara multimodal geçelgelerin tezi mümkünçülüklerini döretmek ve mümkünçülüklerini yokorlandırmak üçün hyzmatdaşlyk teklipleri edildi. Merkezi Aziýanyň, Ýewropaның kompaniýalarynyň ösmek üçin tezi meýdançyk bolup biljekdigi belenildi. Şeýle hem duşşukda 2023-nji ýylyň maý aýyna Astana şäherini Merkezi Aziýa Ýewropa bileşigi 2-nji ykdysady forumy geçirmek babatda pikir alşyldy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi Pakistana günne 35 million kub metr gaz berer. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygynyň meýilnamasy işlenip düzüldi we 3-4 ýylyň içinde durmuşa geçirmek mümkinçiligi bar. Şol geçirji arkaly her gün takminan Pakistana 35 million kub metrden gowrak tebii gaz iýermek bolar. Bu barada Pakistanyň Newt ministri Musaddiq Malik Pakistanyň energetika maksatları boýunça ýollaşlaryň forumuna eden çykyşyny belläp geçdi. Pakistanyň metbuatynyň berýän habaryna görä, Türkmenistanyň tebii gazyň iýerilmegi üçin hiç hili meseleleriň ýokdugy belenildi. Ol Pakistanyň energetika islegini kanagatlandyrmagyň möhümdigi belenildi. Şeýle hem forumda Pakistanyň newit importy baradaky meseleler hem ara alyp maslahatlaşyldy. Melim bolşýary goloýdy Pakistanyň newit ministri Musaddiq Malik Türkmenistana saparda bolupdy. Ene mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Omanyň sultanyny gutlady. Latviýa Respublikasynyň prezidentine gutluk haty berildi. German kompaniýalarynyň wekilleri bilen duruşyk. Şentop, Türkmenistan bilen Türkiýe halkara jemgyýetçiligine awraly 2 dogan ýurt. 18-nji noýabr ýyldızlar näme diýe? Günlük täleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.